Türkmenistан döwlet konseriniň garamagynaky bir ýerli kärhana Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň Awgan böleginiň gurulşygyna türkmen hünärmenlerini we işçilerini ýerip başlady. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy maglumat berýär. Müňlerçe işgär şol sany newit gaz hünärmenleri, gaz turbolaryny kewşirleýijiler we işçiler Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň Awgan bölegini gurmak üçin 3 ay möhlet bilen Awganystany berilýär diýip ýagdaýdan habarly çeşme Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Balkanabatly bir näçe gaz hünärmenlerine görä işgärler gyýsy wagtyň içinde Awganystana alınıp gidilýär we olardan biometrik pasport talap edilmeýär. 15-nji martda çenli Awganystana bolmaly diýdiler diýip Balkanly bir newit gaz hünärmeni Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşükde aýtdy. Geçirjiniň Awgan böleginiň gurulşygyny işleme üçin yerli hünärmenlere $400 möçberine zähmet haklary teklip edilýär. Türkmen hünärmenleri bu tölegleriň dollaryň resmi alys-çalyş bahasy boýunça yerli pul birligine manatda beriljekdigini ananýanlyklaryna aýdýarlar. Bu töleg resmi kurs boýunça 1400 manat, gara bazar boýunça takminan 6800 manat bolýar. Üstesine yerli hünärmenler Awganystana howpsuzlyk şertleriniň ýagdaýyny alada bildirýärler. Zähmet haky daşary ýurt valyutasynda төлenen halatynda hem olaryň jan saglygy Awganystanda ilmida muhuf astynda bolar. Diýip Balkanly bir işgär Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşükde aýtdy. Awganystan parahat ýurt däl, ýurdun çäginde hereket edýän dürli toporlar bilen häkimet başyndaky Taliban toporunyň arasynda konfliktler dowam edýär. Şeýle de bu ýurtda nese gaçakçylarynyň arasynda barýan ganyny çakmysyklar hiç kimin howpsuzlygyna kepil geçip bilmeýär. Diýip Balkanly ýaşaýjy sözüniň üstüne ýetirdi. Azatlyk radiosynyň maglumatlary boýunça Türkmen gaz döwlet konseriniň tesbir alyp bilmedi. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň Awgan böleginiň gurulşygynyň töweregindäki täzirikler türkmen resmiýetleriniň we Awgan häkimetleriniň soňky wagtlarda geçiren bir näçe duşuklarynyň ýygynyna gabat geldi. Awgan mediasyna görä Tapi kompaniýasynyň ýolbaşçysy Muhammed Murat Amanow 20 fevralda Awganystanyň magdanlary we newit ministriniň wezipesini wagtdaýyn ýerine ýetirji Şahabuddin Delabar bilen kawulda duşup bu tassymanyň gurulşygyny maslahat etdi. Iki tarap hem topuk tassamasynyň çalklandyrylmagyny unutdylar diýip Awgan mediasy duşukdan sonra ministrligiň beýanatyny sitirledi. 4-6 mart aralygynda Awgan wekili Taşgabatda bolup türkmen resmiýetleri bilen duşuşdy. Şeýle bu döwürde Taşgabatda Awgan önümleriniň sergisi we işgürler forumy geçirildi. Türkmenistanyň daşary işler ministrligi bu duşukdan sonra köpçüliklerini habar berişleri işler üçin maglumat çap etdi. Gepleşikleriň dowamyny beýleki meseleler bilen bir hatarda ykdysady tassamalaryň durmuşa geçirilmegi maslahat edildi. Awganistan bu tassamadan tranzit tölegleri hökmünde ýylda $200 milyon gowrak girdeji gazanmagy gödüňüne tutýar. Galberse de Awgan media serişleri bu tassamanyň Awganystany 12.000 töweregi täze iş orunlary bilen öpjün etjekdigini aýdýarlar. Tassamanyň 800 kilometr olay bölegi Hirat, Farah, Nimruz, Helmand we Kandahar vilayetleriniň üstünden geçýär. Türkmen gazyny Günorta Aziýa ýurtlaryna ýeberjek gaz tassamasynyň düýbi 2015-nji ýylyň dekabryna tutuldy. Ýöne gurulşyk işlerini heniz möhüm öňügidişlik gazanylmady. Oduny takminan 1800 kilometr boljak geçirji bilen Türkmenistan özüniň eksport uğurlaryny giňeltmegi gödüňüne tutýar. Ýöne ençeme ýyllardan bäri Awganystanda dowam edýän durnuksuzlyk, ýaramaz howpsuzlyk şertleri, şeýle tassamanyň maliýeleşdirilmegi bilen bagly meseleler bu tassamanyň gurulşygyny ýyda çekdirdi. Awganistan topuk tassamasynyň ýerine ýetirilýän ýerlerini howpsuzlyk bilen öpjün edýär. Biz muňa dolu taýýar diýip Awgan mediasy Taliban ýolbaşçygyna Awgan hökümetiniň metbuat sekretary Zabihullah Müjahidiň sözlerini sitirleýär.